Men dinlesene, Türkmen mebellerinde var ya, Ha. 10 minus 10% skitka. Şuwa. O. Ay skitka oýanmalyňyz. Geçen näderläýme bilýän. Gato var çünkü. Ay, aynasy gyşyr ekenler o. Gözü bolan bolsa alardyň mala. Şuwa howjekene taşa ýurdun koýýan käter bir. Bu taşar yurduklara var ya, Ha, 6 aydan 1 ýyl içinde garaşana berilýär. kreditden mi? Bu. Ay kredit bar bolsa. Yatan köne attırlayýar. Howja ütgözüjek var. Ey toç ekenler o. Tiki bolan bolsa alardyň şunu howjek eken. Yo, o yerde tekiydi var. O ýerde barmy? Hayır. Ay, şu yerde bolan bolsa alardyň. O yerde bolsa bolan okda. Ýören köşe. Sağala howja da dekene üt koşujak. Sağalar üçün. Matrafı bilen bilece Türk'üm közüm. Türk'üm kimi? Ay, şu bolan okda. İtalyan bolanmaly şular alardyň. Özüm Европейский atlar gowar ya. Ey Evropa'yı Türkmen mebil, Ingo mebil, rogu fileyler, skikka va kredit var. Alyan. Alyan değil mi? Aldım. Yankın alyan, birinci öğrendim. Aktan. şeydi.